Katımın tarsa otuna diyor. Kadırlı mihvallar Pazadi Adil Vatanali dine begeneli kuvunuli şun kuvunaki dine suratlar. Живой hükümünü kinoda, lentada, televizyonda özüm görüp yer. Şoň üçin näçe köpölsek, näçe özgörtüklerden şonça ali diýek näçe şonça goýaly. Ine video salonyny işgärleri işläp oturamyzda, şoň üçin soýlap diýilende tantlak salmanna goşuş bolýar. Kede in gowy aýdym zat diýilmekde bir gatarda kino lentesinde ýene bir gerek.